Eden ýagşylygyňy ýüz gezek aýdyp, Asly minnet keremlerden bolmagyn. Öwseler özüňi öwlatdyr öýdüp, Şar deý çişip ýörenlerden bolmagyn. Sözlemegin sözüň bitmedik ýerde, Ýaranmagyn mertlik ötmedik ýerde. Ýanyňdaka göwnüň ýetmedik ýerde 50 gram uranlardan bolmagyn. Berenden soň berk ýapyşgyn lebziňe. Namart dostlar basmaz ýaly meňziňe. Ýetjek bolup mynasyp däl menzile ony-muny görenlerden bolmagyn. Ýörmese-de her deminde utulyp, Bilmez dünýe bet pällerden gutulyp. Gazanmadyk şanyň arka tutunyp bäş gün döwran sürenlerden bolmagyn. At buýsanmaz gyl çaýsaň nalyna, At buýsanar öz tebigy halyna. Göz gyzdyryp gaýynatanyň malyna Galp durmuşy guranlardan bolmagyn. Kerim iýseň bir tabakdan aşyňy, Çözleşensoň ähli syrlaň goşuňy, Dünýe maly aýlan çagy başyňy, Dost ýüzüne duranlardan bolmagyn. Sag bol Kerimjan.